Oham Hudaý Taala aytdy: "Âmener rasûlu bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi la nuferriqu beyne ahadin min rusulihi" diýip Hudaý Taala aytdy. Oham aytdy: "Sel tu'ta ya Muhammed." Ey Muhammed, dilegiň bolsa dile, näme dilesen berjek diýipdir. Am Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydypdyr: "Gufranaka Rabbena ve ileykel masir." Hudaýa senden dilegimiz biziň günämiz geçsen bolýar, biz sana öwürlip barjak diýipdir. Berdim diýipdir. Oham Hudaý Taala aydypdyr: "La yukellifullahu nefsen illa wusaha, laha ma kasabat ve aleyha ma iktasabat." Men her kim öz ýagdaýyna görä büýrýänlerini diýipdir. Her kim gowluk etse özüne gowluk etýär diýipdir. Her kim telekelik etse özüne telekelik etýär diýipdir Hudaý Taala. Men mülküme zerer berýär qadimesin diýipdir. Ey Rasulullah, dileseň bereýin diýipdir. Aham Rasulullah aýdypdyr: "Rabbena la tuâkhidna in nesina aw akhtana." Hudaýa ýalňyşsak, unutsak, bilmän etsek, näme diýip ýalňyşýan? Näme özüň bir ýaňa ýazyp goýmadyň? Näme bellesin etmediň diýip bizi tutma diýipdir. Hudaý Taala bolýa diýipdir. Seni we ummatyň men tutmaryn diýipdir. Ýalňyşsaňyz, qyssalsaňyzdan bizen öldürerin diýip bir iş etdiýse. Ya unutsaňyz, men Hudaý ummaty Muhammedin tutmaýyn diýipdir. Kabul etdim dogaňy diýipdir. Ey Muhammed, dile bereýin diýipdir. Am Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltahu alellezine min qablina." Hudaýa Hudaýwanda öňkü ummaty bir agyr ýükler oklaýanmışdyň, şonu bize oklama diýipdir. Lekezalik berdim diýipdir. Dilä ve ýene berjek diýipdir. Sel tu'ta, dileseň berjek diýipdir. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Rabbena ve la tuhammilna ma la taqata lana bih." Öňkü ummat ennamna bedenine diýen egin maşyna nejasat diýse ýuwany bilen päk bolmaýar, kesip aýyrmaly. Öňkü ummat egin maşyna nejasat diýse kesip aýyrmaly, ýuwanyň bilen päk bolmaýar. Şo jürek agyr ýükleri men ummatymdan aýyr Hudaýa diýipdir. Aýyrdım diýipdir. Küsgede sykyp aýyrdylar, päk boldy diýipdir. Tamam, agyr ýükleri aýyrdım sen ummatyňdan, ýeňiljek etip goýdum diýipdir. Dile diýipdir, berjek diýipdir. Am Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Wa'fu anna, waghfir lana, warhamna, ente mevlana, fansurna alal qawmil kafirin." Hudaýa biziň günämizi geç. Hudaýa biziň magfiratyny atal. Hudaýa sen biziň eýämiz. Hudaýa bizi kafirlary daýaw bolýar, kafirler basyp durýar diýipdir. Berdim men diýipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýanky amener rasullar hanne. Suriye Baqaraň ahyrky 2 aýaty ýanky. Ola ettehiyyatu bide amener rasul Suriye Baqaraň ahyrky 2 aýaty. Soňram aýat bolup ýaşyn şodur şu. Köfüňiz de bilýäniz, şat hemme de bilýän bolýar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr da, şol amener rasul we 2 aýa. Şonu Hudaý Taala arşyň düýbinden maňa sowgat etip berdi diýipdir. Her kim şonu her gije okuysa, şo gije bitin ibadet etip geçireniň sogamyny Hudaý berjek diýipdir. Ondan soň Hazreti Ömer Faruq we Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anhum lana mediýe ikisini de aýdan kefi. Men öz nazaryma şolaň aýdan kefşi. Men öz nazaryma bir adam akly var bolsa her gije şu 2 aýany okuýanlar diýipdir. Son şu 2 aýany okuýsaň, gijeň şudur şun bilim uşap namaz okuýanyň sogabyny Hudaý Taala berjek diýipdir. Akly var bolsa şonu her gije okuýanlar diýipdir. Âmener rasûlu bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi la nuferriqu beyne ahadin min rusulihi وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.